Hormat prezidentimiz Türkmenbaş şäherindäki Balkan gämi guruluşy we awata işlabodunda täze gurulan gadamly gury ýük gämisini ýüzüje goýurmak dabrasyna gatnaşmak üçin Türkmenbaş şäheriniň halkara diňiz portuna tarap gurady. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň sebitlerini durmuş ykdysadydan ösürmek maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde Balkan vilayeti tazaşykly ösüş ýoluna düşdi. Türkmen hünärmenleriniň ykdysadytymyz üçin ähmiýetli bolan gury ýük gämisini gurmagy gowundurjy wakadyr. Munyň özi ýurdumyzda ulug logistik bolgamynyň ösüşiň täze derejesine çykýanyny görkezýär. Häzirki döwürde iklimiň mühim çatyrgyna ýerleşýän ýurdumyzyň geosiýasy we ýokdysady mümkinçilikleri netijeli ulanýar. Ýurdumyzda ulug üstaşyr geçerlileriniň guruluşyna mühim ähmiýet berilýär. Bu bolsa sebitiň çäklerine halkara söwda dolanşygynyň mukdarynyň artmagyny hemde ýurdumyzyň ykdysady taýdan dünýäniň hojalyk gatnaşyklaryna işin goşulmagyny üpçün edýär. Şonda Hazaryň kenaryna ýerleşýän halkara deňiz portunyň mümkinçilikleriniň netijeli peýdalanmagy bilen baglanyşykly meseleler döwletimiziň hemişelik üns merkezinde saklanýar.